açılmadık gurrun yok şeriatımızda. Hak Resulullah aleyhisselam açık edip aydan hukmuşu. Teberrüken qaytaydın. Fakat çıtayını. Delili bağ yerde. Den anasına diye enişi delil sebepliye. Men gayretim oynaya diye. Hakkı var. Ama den anası keplep bilmiyor. Dene delilim var. Sen beytme diye. Ya bicirekte atma olmasın diye. Ya bicire bernamele yürüymesin diye. Yüreğimi ağırtma men diye. İçimden kan geçirmemen diye. Şulan hemmesini Allah qovuriye, şu gayretten namuskeş Allah'ın yanına padaşı vardı. Ama hiç tat yok yerinde hamana filmleri vuriye, öz içerisi yadını düşüp şu filmlerdeki hıyanatlar öz öyüne tasavvur etiye, öyüne var kıyınçılıklar döretiye. Bir günahkarçılıktır. O ne etmeli? Bir amana halktan bir kefeş diye ya filmlerde bir zat görüye, öz öyü yadını düşüye, bunun itinip var ya da onun ulamalara maslahatlaşsın. Gelsin, mena içimde şicirik dert var, men nacire halle deyinlisin. Mun daru bilen, muni aram baş kurslu bilen, ödün aram etçik bulup, ödün laylanmasın. Genişmeni adam tapmasa, biz inşallah hıtmaçınla. Bizim hiçbir emam yok, delilim, zadım yok, ödüm içim yanıp var ya, zindigimden lezzet alamak, yadadım ahuncan men ne mi deyin? İneşin dirman idinle gezmeli. Delil yok yerde Allah alamiye. Mücrim moliye, zalim moliye da. Ama asıl gelilin yine gurrunun içine. Ey hacı dedele. Ey olu kona adamla. Ey yaş oğlullah. Ey Türkmen cavan oğlullah. Size inşallah Allah ömür verir verse işte içkin siz de ilginin olu kona adamsı olursunuz. Din haklıdır bular. Mahzeniniz din hakkından dolu olsun. Giyin olsun. Haklınız, yüreğiniz giyinden ayılansın. Kızımız, ayallığımız, körökönümüz, ya oğlumuz, gelinimiz var adı gurrunları olanına. Halkı dikkat edin. Halk deyip oğlumuz ya kızımızın yüreğini yakıp geçirmeyelim. Allah için aydiyen. Hayt biz halkı nemi diyeyilip oğlun ya kızın ya gelinin de halkın bir rahim. Halkı zat kepletecek deyip oğul ya kız ya gelinimizin içinden kan geçivermeli mi? Ölüyünçe sabretip gezmeli mi? Nem deyip beytip zulmetmeli. Sırrın saklayacak bir adama ya alıma geniş. Dünyada bir tofardadı adam görmeli ol ya görecek görüsü var da bir tofarlan Allah kuvvet versin. Yönü sın meseleni hal etmen bernamesi bilen olmalı. Öz kellenmen özün gidip, özün fikir edip, özün kaygı edip hiç yana yitirmeyen koygunmellel. Mün kaygı yığılsa bir iş bitirmez, namart oğul deyin kaygısı olma diye mahtum oluyorsan. Yönü oturup kaygı ettin de nem peydası var. Mün kaygı yığılsa bir iş bitirmez. Mün edek oturdu narahat bol, erheley oldu, qarra adam molla, cavan oğlan molla, savatlı oldu, her nem bol. Mün edek kaygı hiç peydası yoktur. Mün kaygı yığılsa bir iş bitirmez, hiç iş bitirmeye. Namart oğul deyin kaygısı olma deyiptir. Mesela hal etmen bernamasını ol. Çın alim, çın derdin milletin derdinin içindeki adamı kengeş hal olsun mesele. Din çözgüsü bilen çöz. Yine ekseren erhileyin arasına ve açıkrak gün aydeyin bitirdi inniki öğünü beşecek, öylenecek, inniki ballıcıklar, qıydı oğullar, erk oğullar ve in atalarından çüreyim inşallah belki bir taraftan yadigarlık din hakkıl ol düşsün inşallah. Kan gayretlan biri daşarik çıkma hakkında oluyor. Hamana zinana ya er. Ne zinanadan misallay deyli. Zinana ya daşarik gezmene gidecek diyer ya piyade reviye ya şoma mengdeş. Erde gayret edip du içinden mıdan narahatçılığı var. Hamana şun üstüne zinanasına aydiya da sen niye saat 4'te günlü gityen ya sop ya ikinin akşam fark etmeye ya ertilerde ya ikinilerde. Şunu gayret et saat 5'te ya 6'da gitti ya hamana. Zinanan nem etmeli iştadı. Görünüp da göz üstüne diyemeli. 5 olun nemi 4 olun nemi. Men idare gözleşip duranak diyemeli. Bat bir daşarı gidecek değil mi? Zindigiyi de verir çekmedi yanak. Öyün içi arameşte durur yanak. Ey hakıl zamanla yaşayan.
öyün içi arameşde durur yanıp şoňa yo işgali ýok, beşlik diýdiň beşlikden, altlyk diýdiň altlyk derin nimella. Emme bu sende men hemme zadyma gir berýän näme işgali bar men dörtlük dinim diýse, eğer hamany içinden bir zat ulul pikir haraplyk barda, eğer pakiriň pikir haraplygyny öňküden metir artdyrýardy. Öňküden metir men içinden gan geçýärdi. Bu aýdyp bilen agahym için näkidadyny. Ya pakiriň beýany ýok, ya aýtmany çekinýär. Hiç kime de aýtyp bilmeýär. Öl enatasyna, gaýnatasına, ahunyň ýanynda aýtyp bilmeýär. Emme içinden bir gayret bar, hamana şu dörtte çyksa falan denany bilen gitýär, ya şoňa ýüregi ýanýar. Açık aydın meseleni. Ya dörtte gitse hamana şu hiyabanyň başga da bir erkek çykýarmyşdyk. Şoňa öz ýanynyň fikri harapmyşdyk. Ya her näme bolsun delili. Pakiriň içinden bir zat aýlanyp otýda, megir şoň şerik zindigisi, megir şoň zinanasy şoňa hemkary etmelärmi? Näme diýmeli? Bolýa diýmeli, dörtte çykmaýyn, beşte çykyň. Buň gitme diýen gitmeýin. Ikimiz gowursak bolýa diýmeli. Emme zinanasy näme diýe? Ýok diýe, men o falany baňa zor daşarda gözleşip otýar, men oňa näme diýeň, men ondan utanýan, ondan näme diýip utanmaly? Zindigiň gaýlamada. Hani hakyl, hani terbiyeti ijtimai, hani zindigiler saklamak, hani evvel öz öýüň saklamak. Hudaý näme diýe? Resulullah näme diýe? Din näme diýe? Kur'an näme diýe? Hakyl näme diýe? Sowat näme diýe? Mantyk näme diýe? Ilim näme diýe? Kafirler näme diýe? Evvel zindigiň sakla diýmem. Ya evvel halkyň göwnüni gör diýem. Evvel boýdaşyň güldür diýem. Evvel dosyň güldür diýem. Hiç gaýsa aýtmaýar daşym. Fakat ştak gezek galanlarda hiç kim kepinine kulak asmıyor. Şeýtdiripde ne kadar zindigiyle iyla galiye ya da dargıya. Mıdam narahatçılıkta. Ansatçık sadece hakkı. Bitirdi şuurun kaynana kaynata var değil mi? Ohum giyin olmalı. Saat 5'te 6'da çıkar diyedim. 6'da gider değil mi? O boydaş falan giyin oraya. Yıkayıt näme? Şu boydaş bilen, şu denane bilen gitmeyen kıyın görüyormuş. Zindigin hormatını sakla. Nikahın hormatını sakla. On menen gitme. Bar gönce mena adamın kıyın görüyor. Hoş, innikrap satışıp bilmeyen. Vesselam. Hakıl şi, din şi, zindigi şi. Yo men näme, kim diýdi belide şoň gowuny görjek bolup, hulasy bir daşaryk çykmaň üstünde. Biri ýygnanmaň hakynda. Ýygnanmaň hakynda. Hamana şedirek mübarek jelese gelýärmişdik ya klas Kur'anlara barýarmışdyk ya zenana. Aham bazara ya bir ýerik erheley bolup çykanlaryna her 5 dağdan pakir ýygnanna. On zenanasy zor tersleşýär, ya bilişije şoň menen jetleşýär. Ya da men näme gow barýan ki diýe falanyň heleýin özde diýe falany zat diýmeýär diýe meger halkyň zindigisi bilen zindigi etmelimi? Han hakyl. Hani bir il günün tahsilat ýerek gaşyn barýar. Meger tahsilat diýip, ilm diýip, hakyl diýip, din diýip, hemmeti hem şu dünýäň hem ahiretin abad etmek dälmi? Ýa-ni fakat menlimekmi? Men ulmeli, men rahat bolmaly, men urma hiç kim habar etmeli. Yo, menlik men megu tato negerdi meslemen on şeytan aýdypdyr. Men niýseňiz men ýa şeytan bolarsyňyz diýipdir. O men niýdi o ýykyllar tamam boldy. O gurruna girmeyin. Indi ýygnanmaň gurruna. Ýygnan niýadämi? Ha bolýar, çäşim ýygnanayn niýmel, agallam şogun aýtdyryp bermeler da her 5 dağdan aýtyp durmaly iň narahatçylykda. Hatta bar enatsasyna aýdýa, erkoglunyň gaýnanasy. Senin midan bir gyýdymyz gowy, bir gyýdymyz näme ýa oglan tarafa. Biziň oglumyza eziýet berýär. Birji ansatjak şoň diýenini edam alla, zindigiň hatyrasyndan çyrimde bolsa. Ey jemaat, men bu aýdanymy jame agym dönüm bolmaýar. Ogul gyl gelin bolmaka aýtmal. Hey gylim diýmel. Ene göze ansatjak sadece hakyl. Bir an nikahyň hormatyny sakla. Bir de äriň gayretine hormat goý diýmeli. Gyn zatmış. Erkege de aýtmaly. Hey oglum diýmeli. Hey yegenim diýmeli. Hey agam diýmeli. Hey inim diýmeli. Toýa bagat şirket etýärleri bar. Geliniň nagat ýanyna daýdalary bar, nagat ýengileri bar, nagat toýa galmagal etýärleri bar. Altyn gyzyl aljak bolsa, sepin aljak bolsa, mehrinden çürümkäde ýaşullun galmagalyny öz boljak. Toýda da behem ýejek bolýar. Iki dagy oturup hakly aýtmaly. Hey oglum diýmeli.
Gelýän zenanaň nikasynyň hormatyny sakla, zenanaň da gaýreti vardır. Çoň da gaýretiniň hormatyny sakla diýmeli. Hakyllanma gerçi. Şu urunlar ya gömülmeli galmaly urun, goý gelin gyýdyň içinden kan geçti geçsin, oglalaryň içinden kan geçti geçsin. Biziň işimiz ýok o zatla bilen. Hayt awry saklaň diýip ýaşullyk bolmaz mundan. Muňa hakylsyzlyk diýerler. Muňa Hudaýyň ýany günäkärçilik diýerler. Yalandan ýaşul sorap gaharlanyp başşak bolmasyn beýip. Günäkär bolar. Allahdan gorksun. Hudaýdan gorksun. Meselen helestin, açyklasyn, düşündirsin, gelinini ogluny gyýdyna. Halky gözüne tıkıp keplemesin. Şonda ýürejigini gözdesin. Ýürejigini näme geçýär? Ganak geçýär. Ganak geçmez ýaletmez. Hey oglum gözden, hey oglum. Nikah hormatyny sakla. Geljek zenanaň geliniň de gaýreti vardyr, gaýretine hormat goý diýmeli. Gyýda daýp, ha gyýdym diýmeli. Äriň beraberinde nikah hormatyny sakla. Äriň bir özüniň gaýretleri vardyr, gaýretine hormat goý diýmeli. Wezifäňdir diýmeli. Sadece hakyl. Ine biri taşerik çykmaň gurrun, biri ýygnanmaň gurrun. Sadece ýygnanmaly, ohan bir zenanay diýýärdi. Men näme diýän diýärdi? Ak jogap aýtyp bereýin. Men näme işe diýän diýärdi? Bir iş etmek däl, gaýret o pakyryň öz içinde däl. İçinden bir çaýkanyä daşyny çykaryp aýdyp bilmeýär. Şoň adyna gaýret diýerler. Sen falan iş edýän diýip gaýretdäk ýol. Şoň harakaty ki şu zinanasyndan ýa şu erden dikkat edin bir harekatla we fakat zinanasynyň içini ýakýarda şu harakat. Hiç kimde düşündirip bilen akda. Hamany bir zinany erinen midam diýilen ýa-da Oham erdi diye men hiç aydam akki diye. Öldü bilye hileyinin yirdi içiyan turulluğun gayret etýärligini. Halkta näme diye gül yanaksan äriň ma diye ya gül ýal zenanaň ma näme eziýet berdiň diye. Ol bir oğrunça içini ýakýan zat ba. Onu o hileýe erdi aýdyp bilenak. Oham ýön içinden kan geçýärdi. Şo zenana şon hal etmeli. Şo er şon hal etmeli. Başga hal bolmaýar. Näme diýip hal etmeli? Hudaý üçin hal etmeli. Şun ýüregini ağırtmaýyn diýip, şun ýüregini gowuny hoş etsem Allah menden hoş bolar diýip. Men şunu hoş etsem tekebbürligim dewler diýip. Allah menden razy bolar diýip. Ýok diýemen nämen ma diýe, meni ýadatdyň zindegiden ýa bir enkar hemkary bilen gurrun etip duran ýany şerik zindegiň ki. Sen nikah bar ahim arada. Şey diýdi sen maňa aýtyp ýadadyň mydam ýygnanyp diýe. Ya erkek ya heleyde fark etmeýär gaýsy bolsun. Azajyk şu erkek näme diýim hamana çaý suwuň maşyny guşy alan guşyň gurrunyna giýraýly. Bir guşy mobaýlyň gurrun. Erkek adamyň elinde guşy bar ýananysy mydam diýilen ýa-da. Çaý suwuň naharyň maşynyna oýnama diýe gaýret oýnaýar. Bu näme şi diýe işletdäki diýe zenanysy aýdyp bilmeýär. Ya beýany ýok ya da aýtmaga çekinýär ki meselen bagşlaň sen bir bilen araňma diýmäge. Ýöne içi ýanyp İşte erkeğin vazifesi zinanın arasından nikaha ve şu zinanın gayretine hormat koymalı. Şu zinanın narahat bolmanı şeriatta hakkı var da. Yine açık kısaca hukum şu. Şu zinanın gayret edip narahat bolmanı hakkı var. Narahat bolup erine eziyet berip zindigin behem vurmanı hakkı yok. Narahat bolmanı hakkı var da şeriatta. Näme gayret oyna watida, zulmedi watida eri yahiley biri birini. Ine bir şoň mobaýlyň gurruny dert bolup, afet bolup zindigiler dargadyp barýar. Meselen bir erkek adam aýdýa, "Ahunjan gije 2-de 3-de denanasy bahem oty. Gije 2-de 3-de turýan denanam guşy we eline taplity we, on näme diýen baziyet ýanny waýtýar diýe. Ýüregimiz mudam kan geçýär diýe. Ýerde hal bolmaly şu gurrunlary jemaatla. Ýaşy menden ulaqan erheleyle. Ýerde hal bolmaly şu gurrunlar. Bazı diýenmişdik. Ozal nikaha we äre we heleye hormat goýup aýtmaly. Men bir wagt ukym tutmasa bazı diýenlerin qyyn görama, gaýretin oýnamasyn, açyk etmeli, hiç müşkili ýok ki. Beterdi şunu enataly terbiýet berip aýtmaly. Bir 20 ýyl mundan ozal şaýat aýdylsa, "Hey näme gurrun etýän" diýilsin. Inne açyk bolmaly ha bu gurrunlar. Nikah kıyılıptır. Bir hefte geçenak gelin guşy oýnaýdy. Erdi guşyny koyda diýenne näme guşy almyllam elimi öýdür narahatçylyk. Toýa häzir bir
toya häzir bir hefte geçenak. Ata terbiyetini aýtmaly. Nikaha hormat koy, gaýrete hormat koy diýmeli. Gece 2'de 3'te turya bazı yedi otelini. O bazı yedi yenmiştik, doğrudur. Aýtmalylar, hormat koymaly. Yüreğin ağırmasın diýmeli. Yo yüreğim ağırya, yüreği ağırsa geregmi de diýmeli. Ama zindigi men geregmi diýmeli. Bu gurrunları şayet yankı gelin ya erkek eşteni bilen şayet gülüp soğusun ha. Allah'ın yanına katı günahkar olur. Ve bir de inniki öňe weselleri Hudaý üçin terbiyet berin. Oğul gıydığı aydın, nikahdan önce hatmen aydın. Allah için aydın. Dostluğunda aydın, yegençikliğinde aydın. Ya beyliki ganimet sözün ötecek var. Nikahın için ne otun? Neçe vaktlar nikahiyemizde aydiyaz. Nikahiyemizde aydiyaz. Zinanandır. Hormatını sakla ve gayret. Ärindir. Nikahın hormatını sakla. Menşin zinanasıdır nip boynallığın bolyandır. Menşin zinanasıdır nip boynallığın bolyandır. Ulamalar da aydmalı şu meseleni. Mıdam açıklanıp durmalı. Hal olmalı bir meseleler. Neciri gülüp yaşayacak erheleyle var, işlerinden kan geçip be. Neciri gülüp yaşamalı cavan erheleyle, işlerinden kan geçip be. Hiç kime de aytıp bilen akla. Hiç yerde de açılmıyor. Yerek varıp mal şu vurdum. Bu vurdun din terbiyetinin eteğine ki yan Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın dirman sözünden ayıttım. Şu eteğinde hal olmalı şu meseleler. Yine bir yığınanmakta, öýe girip çıkmakta ve guşilerde bolyan gayretli ve ak jogaplary bolly. Asıl kıskaca aýdyn bir erkek amana ulu milletin sözüne göre münkirçiligi bar bolsa zinanasy şon hal etmese oturşmak bilen hal bolmaýar. Men ärim münkir diye, münkir bolsa ýoly näme? Şo näme diýse 4-5 aýlap çeşim diýmeli. Ýoly şo. Cedelleşti münkirligi artýardy. O pakirine elini de içi yanıp barýar. Elini de pakir derdi we meritçiligi var. Allah ona sowgat etip beripdir diýeli. Ýerden hal bolýar, zinanasy şoň menen hemkary etmek bilen. Ya zinanan gaýretken äriň etini barýar da eğer Hudaý için hemkary etmek. Çäşim diýmeli. Şu dert içinden çıkarýar. Näme için? Hudaý için. Şu pakir dert çekmesin dip. Gaýtym gören boýdaşynyň ýanyna, gören dostunyň ýanyna, gaýnyna gaýnatynyň ýanyna, ýadadım zindegiden, maňa mydam münkirçilik etýär, näme etýär? Şerat berem zat hal bolýar. Gaýtym olu konukun ak sakal ahulara şu etýär. Oňa münkir bolupdyr, oňa ýygnan diýipdir, oňa ýygnanma diýipdir. Gysgaça terbiyet bilen hal bolýar.